Vallahi hacı hakta gurulunta var ha. Vallahi hacı diyen Allah Teala'nın veren asıl güçlü işi bu. Allah Teala'nın veren güçlü, zekili, kâfiri, haktan çelniye Türkmenler aydı. Haktan çelniye de, haktan çel olur. O yaşlılığının sağ bilen ketelden olur. Sağ bilen ketelden olur. Çağa kadar onun dinleyip tane mektepte okuyan da olurum. Sağ olsa başka hiç hak gerek değil de. Yani mektebin sağ vuran koyulayan bir otoğu var. Şunu varıp durun akardiyonu açman son klavajın elle sonunda eğen dinler geçti bilen olur da sağ. O Allah Teala katı güçlü dekil veriptir de. Şehrimdenim o halkın öz bir yüze çıkaran oğlu. Vallahi hacı yaşını karamadan bütün kültürlü Türkmeni belli bir derecede ulukan terbiye eder. Türkmenistan'ın hem küncünde tasarruf Türkmenlerim. Vallahi hacı aydınlı dinleyip tane katı mail olurdu. Elmede ama büyük baha verirdiler. Dava. Vallahi ben yaş vakti tanıyan, yaşlının tanıyanı ben babamı, komşu babamdan da çağırıptan tanıyan. Aman Hacı deyip ağada vardı. Aman Hacı ben doğdum. Olmağımda ama diye vallahi bir göğülük olur diye. Allah'ın veren zihni o nerede göğülük olacak? O adama göğülük bolup olmuyor. Allah'ın özü göğülük olmasa Hovalıcan. Halının havaları yazdım anlasın aldım döndü elinin havaları Hovalıcan'ın Elim şiddetini geçtim dani elinin havaları ay havleyim
Sağ ol Allah'ım. Ömrün olsun. Şeylerimdenim o katı belin dereceleri çıktı. Türkmen'in büyük aydınlarına aitti. Tamam. Her bir nuskuğuy bağışılar vallahi katı ulu baha verirdiler de. Aydalı hayfi bağışan olsa ballayın dinleyenle katı ulu baha veriyordur. Ballay nuskuğudu. Şol ön aydalan aydımı tiyadeden aydanla da şonun nuskuluk derecesine yetirip bilyen bağışıkta. Şol önkü nusku aydan adamlar bağışılarından öz aydımını aytsa balla aytsa ikinci kere aytsa şu ballayın aydan giden halk uğuryadır da halk uğuryadır. Batı vekili belentti. Şol Türkmen halkı üçün ballahacı yağlı vekilli oğullar, zehirli adamlar bir de katı zerur gerekti de. O yaşlığına karamazdan bir kıytacık ömrünü mutlaka iyi boyup giden Türkmenlere bir neçe aydımlar koyup giden hava. Ol aydımlarımdan yine 100 yılın dinleten öz halkın ve Türkmen halkın bir gönü Türkmen halkının nişanı yok bunu ballen aydımını dinleniyor. Buraya da Moskva'da okuyup yorkam. Metroda barayan bir yerden vallahi cinfiyeti geliyor. Benim şol fiyete taraf, şol aydımlar, şol fiyete taraf beni çek alıp gidip baraya da niye de geleceğini bilmiyorum. O şol fiyete taraf bardım onu, 2 tane Türkmen oğlan, ellerinde de Vesna falan var iken. Vallahi aydımını aydıp metroda bir yere gidip baraya. Benim onun ya katı yanında varmadım, tanışlığa vermedim de. Taşrakta oturup, sonra nirayette şolun eydine düştüm gördüm de. Şolun eydine düşüpten sonra Ballahacı'nın aydımlarını dinleyip mail olup, batı bir bana tehir etti de. Batı yürekten, anırdan, çılından çıkan aydımlar, anırdan, atavabıdan gelen, deyip getirip gören aydımları, o tehirde övüşkün bilen, kullukan yüreğini çıkarıp benim aydımın üstünü koyup, şonu aydı bilen oldu da. Sol aydınlar katı Kanada min terbiyeledi. Şu atam devam edip geliyor. Ballahacı'nın yolu, Ballahacı'nın aydımları, Ballahacı'nın aydıma çemelenişi, Ballahacı'nın sağlanmalığı, bağışlığı katı belent derecede oluyor da. Akbarını Cebrail terişti bilen hop bekis kapıdına gelip duranına vak bitti minna deyip işin açtığın Şonun için benim gören beni Ballahacı'nı buna yaatlamalı, yaatlamalı. Onun aydımlarını cemlemeli, şunu öğretmeli, belli bir yakı okul caylarında olayamı, bağışçılıkta olayamı,
şol nushuwy bagşy hökmünde onu öwrenmeli, hemmeden okuwçylara öwretmeli, taliplere öwretmeli. Onsuzam Barlı Hacı'nın aydımlarını 7 yaştan 70 yaşa çenlik öyle Türkmen gany bolan adam Barlı Hacı'nın aydımını yöne oturup dinlermeye o gatı tehir ulu adam. Onu bärde görýär, sunodun güýji da, sunodun güýji o gatı beýik terbiye berýär halkyna. Gatı ulu terbiye berýär, hemden gatı ulu lewet berýär halkyna. Şonuň üçin Barlı Hacı'nın görýärmi biz onun ýylyň dowamy bolsun diýär. Ogly aýdýa, oglam aýdyp ýöne barly etçeklerden etdi Ullahan ýadgarlyk goýup gitdi türkmenlere. Gatı beýik ýadgarlyk goýup gitdi. Şular ýalaky beýik ady, beýik insanlar başga da Türkmenimizde başga da şular ýaly şahsiýetler bar. Başga da sungat äleminde, medeniyet äleminde, alımda, bilimde her urdan şu Barlı Hacı'nın dereceli ýaly belin derejeye ýeten türkmenler bar. Şol türkmenleri elmedama ayamaly, şol türkmenleri elmedama öwrenmeli, olu halkyň bir beýik oğulları bolup durýar. Şonuň üçin de Barlı Hacı'nın ýolundan şu wagtda nirak bardan, haýty toýa bardan Barlı Hacı'nın ýolundan aýdýarlar. Barla öýkülüp aýdybilseler armany ýok. Sebäbi görýän o barlaýaly özüňe ýol tapmak üçin Allah Taala beren gaty güýçli gudraty gerekdir. Bagşlanmadan toğsan götürmeyip öýküni bir-birine öýküni aýdýarlar. Öýküni aýtmak başga, öýküni aýtmak ol aýdymçy bolýar, bagşy bolmak. Bagşy bolanda şol ýa-ni nushuwy bolsa bagşy bolýar. Ödünün dörtsine bagşy diýen şol bagşy diýip bolýar, sah bagşy diýip bolýar, gırman bagşy diýip bolýar. Ya Nurhal Mehmet diýip bolýar, ýa Anwerde Attanow diýip bolýar. Öwdüli Tekaýew diýip bolýar. Bagşy bolanda ödüni bir ýol ýataýan, ödünün bir ýoly bolýar. Ha aýdymçylar bir-birini öýkülüp görenleri olar bagşy diýilme, olar aýdymçy diýilýär. Olaram aýdýar, bu aýdymlar kän, öfýärler, öwrenýärler ýöne şolar ýaly bir hakdan çen başlarımdan sany kän bolsun, Türkmen halkyna bir belent aýdymlar şerpa ýetsinler, beýik kompozitorlarma döretin, beýik Barlı Hacılarma döretin, şaherlerma döretin, aýdymçylarma her urdan, oper urdanam döretin, şol ýaly zekinlerden başlaýar, belent derejeye galmak üçin şolar ýaly zekinler, şolar ýaly Allah'ın berende gudratly zekininden başlanýar. Şonuň üçin hem Barlı Hacı'yı men gaty bir çyn ýüregi bilen taýyp inim hökmünde, şäherden hökmünde diýeýin. Gaty öwredip, gatnaşýar, ýaş bolan, bizden ha, ýaş bolan, soňky döwletde Moskwa gitdim, okudum. Onun gelende soň bärde ol ýam ýiňden talalýan bir beýik bagşy, atly bagşy bolupdy. Onu ömrüniň ahyryna çenlen, aglyny ýitirmän, mertebesini ýitirmän, ömrüniň ahyryna çenlen aýdymlar aýdypdan hemme edil berdi. Hemme toýlary beledi, öýleri beledi. Hemme ýerde aýdymlar aýdyrdy, saat salardy. Türkmen halkynyň halk saatlaryny gaty öpkölük bilen salardy. Oşun beýleki milletlerin saatan salardy. Beýleki milletlerin saatyn näme meksen salýar. Ýöne onuň barlygyň iň gymmat yeri o halk aýdymlary, beýik derejede aýdymlar. Halk aýdymlary beýik derejede adamlara gönderilir, täsir edebilýär. Güýçli täsir edebilýär. Köp adama şu dünýeden ötenden soň at berilýär. Anwerde Attanow'a da dünýeden ötenden soň at berilýär. Nurhal Mehmetow'a da dünýeden ötenden soň at berilýär. Gaty köp adama dünýeden ötenden soň berilýär. Barlı Hacı'a da dünýeden ötenden soň at berilýär. Elbetde biz begenlik, uwanlyk, Barlı Hacı bir mertebeli oğlan, oňa näme at takdan onuň ady Barlyny hatam danym begerdiýär. Bel Barlyň onuň danym şol vekili daşy ýaryp çykan vekili dünýede ýene-de kän ýyllara aşar köp
Türkmen milletini köp nesilleri terbiyeler olaydım. Aňyrdan ata-babadan gelýän däp destur bilen dören aýdymlary aýdýatda. Şonuň halk aýdymlary gatly bir her bir adama derman bolup durýatda. Şonuň üçin danym at berlerini gatly begenlik bardy. Haza at berlerini gatly begenlik buwanyk. Tawa näme? Yatan ýeri ýagty bolsun. Dogamat bolsun. Tawa. Halkymyza Baldahazyň aýdymlary elmidama täsir ettin, elmidama şonu diňlentin, asırlardan asıra aşdym. Ýa-da awat bolsun, ogly gyýdy, awat bolsun, janlar ta bolsun. Baldahazyň yatan ýeri ýagty bolsun.